Kanun goraýjylar neşe gaçakçylygyna guman edilip tutsak edilen adamy urup öldürmekde aýplanýar. Mara vilayatynyň kanun goraýjy edaralarynyň işgärleri neşe gaçakçylygyna guman edilip tutsak edilen we etniki gelip çykyşy boýunça Buluç milletinden bolan 34 ýaşly Allamrat Hudaýramowy gynamalara sebäp edip urup öldürmekde aýplanýar. Bu barada Garaşy Türkmen Nokot News neşri habar berýär. Neşriň redaksiýasyna gelip gowşan videoda aýdylmagyna görä Hudaýramowyň ýyldaşlary onuň 27 noýabrda tutsak edilendigini aýdýarlar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Mara vilayet bölümine öz aýagy bilen barypdyr. 3 gün soňra 30 noýabrda Hudaýramowyň garyndaşlaryna jaň edilip onuň jesediniň alınıp gidilmegi soralypdyr. Video maglumat Pidanyň jesedine gynama ýyllarynyň bolanyny, kelle şanynyň döwlenligini we goşarlaryna gandal ýyllarynyň bolanyny habar berýär. Garaşy neşriň çeşmelerine görä howpsuzlyk güýçleri ýaşygydyň aýal dogunynyň ötünç sorap bu hadisanyň giň jemgyýetçilige paş edilmezliginiň öwedine pul teklip edipdirler. Ol bu teklibi ret edip özünün kanun esasyna adalet gözlejekdigini aýdypdyr. Neşriň çeşmeleri ýaşygydyň özünün neşe gaçakçylygy bilen meşgullanmanlygyny, ýöneşeli jinaýatlar bilen iltişikli bir adamy mündürip eltenligini aýdýarlar. Azatlyk radiosy öz çeşmeleriniň üstü bilen bu wakanyň detallaryny tasdiklatmaga çalışýar. Türkmen häkimetleri tutsaklary edenetlikli çemeleşmekde, olary gynamalara sebäp etmekde aýplanýar. Türkmenistan gynama aýplamalaryny ýygyderli ret edýär. İçeri işler ministrligi gynama hadiseleri barada hasawat bermeýär. Konstitusiýanyň 33-nji maddasy gynamalary, zorluk ulanylmagyny, zalymlyk, adamkärçiliksiz ýa-da adam mertebesini peseltmek bilen jeza berilmegini gadagan edýär. 2006-njy ýylda Azatlyk radiosynyň habarçysy Oğul Sapar Muradowa hem Türkmen türmesine gynamalara sebäp edilip aradan çykdy. Şonda Muradowanyň garyndaşlary hem merhumyň bedenine gynama alamatlarynyň bolanyny aýtdylar. Türkmen resmileri özleriniň adam hukuklarynyň ýurtdaky ýagdaýy boýunça halkara hasawatlaryna gynamalara garşy görülýän çäreler kabul edilýän kanunçylyk namalary barada hasawat berýärler. Ýöne gynama aýplamalaryny boyun almaýarlar. Bu aralykda Mara vilayatyna etniki gelip çykyşy boýunça Buluç milletinden bolan adamlar ençeme ýyllardan bäri dürli kynçylyklary başdan geçirýärler. Buluşlar bu sebäpden esasan ýol ötön Türkmen gala bayramaly we garagym etraplaryna köplük bolup ýaşaýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu sebäplerde ýyry bayramçylyklaryň öňe süreýärine hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň Buluç milletinden bolan öňkü tutsaklary bilen gurrundaşlykları geçirip buluşlaryň arasyna neşe bilen meşgullanýan adamlar ýa-da ýaraglary, tüpeňleri bolan adamlar barada maglumat toplaýanlyklaryny habar berýärler. Häkimetler buluşlaryň dini meýillerini hem berk gödäwçilikde saklamaga çalışýarlar diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Bu sebäplerde dürli çeşmelere görä 36 000 tügüregi Buluç ýaşaýar. Ýerli ýaşaýjylara görä günorta günler sebäplerde buluşlar esasan özleriniň öndürüjülükli daýhançylyk zähmeti bilen tanylýar. Şäher ýerlerini awtolog töwdasy bilen meşgullanýan, Dubaydan awtolog getirip satýan buluşlar bar. Ýöne ýerli häkimetler kanun goraýjy edaralar ykdysady ýagdaýy gowlanýan Esenlik Buluç milletiniň wekilini ýygyrlamakda sorag etmekde aýplanýar. Şäher ýerlerindäki buluşlar gymmat bahaly awtolog minip başlasalar hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri olaryň girdijilerine şüphe bildirip soragy çekip başlaýar diýip Buluç milletiniň bir wekili gurrun berýär. Türkmenistanyň hökümeti jynty kemsitmelerde hem aýplanýar. Ýöne hökümet resmileri ýurtda 60-dan gowrak milletiň wekilleriniň sazlaşygynyň üpçün edilýändigini aýdýarlar.